Türkmenistanda dowam edýän ykdysady krizisiň fonunda Türkiýe iş wadasy bilen getirilip, soň allyga salynıp ten söwdasyna mejbur edilenini öňe sürilýän Türkmenistanly migrant denanlaryň halat edilmegi üçin gurnalýan operasiýalar barasynda türk mediasynda habarlar çykmaga dowam edýär. Türkiýanyň Istanbul şäherine Türkmenistandan fabrikde işletjek diýen wada bilen getirilen migrant denanlaryny we çağalaryny soň allyga salyp pasportlaryny elinden alyp ten söwdasyna mejbur etmekde aýplanýan jenayetkär topar ele salyndy. Türkiýanyň Milliýet gazetiniň ýazmagyna görä, Türkmenistandan iş wadasy bilen getiren migrant denanlarynyň we olaryň kämillik ýaşyna ýetmedik çağalarynyň ýörüýte katalogyny taýýarlap, olary ten söwdasyna mejbur edýän Kedi Ismail lakamly adamyň ýolbaşçylygyndaky guramaçylykly jenayat toparyna garşy Türk polisi Istanbulda operasiýa gurnapdyr. Geçirilen operasiýada türkmen migrant denanlarynyň kämillik ýaşyna ýetmedik gyýylar halat edilip, olary ten söwdasyna mejbur edildiğini aýdylýan iki adam ele salınıp tutsakhanaýa berilipdir. İstanbullak polis çeşmesinin anonim ýagdaýda Azatlyk radiosyna beren maglumatyna görä, İstanbul polisiniň çağalar bölüminiň işgärlerine 27 fevralda Pendik diýen ýerdäki bir mehmanhanada kämillik ýaşyna ýetmedik Türkmenistanly gyýylary Kedi Ismail lakamly Ismail I atly adamyň zor bilen ten söwdasyna mejbur edýäniň barasynda maglumat gelip goşupdyr. Ondan soň polis ýagdaýy anyklamak üçin giňerimli aňtow işini amala aşyrypdyr. Maglumatyň dogrudygy tasdiklanandan soň ol mehmanhanada operasiýa geçiren polisler Türkmenistanly iki sany migrant denany halat edip, mehmanhananyň işgärini bolsa ten söwdasyna araçylyk etmekden göz astyna alypdyr. Ondan soň polisler Türkmenistanly denany getiren, ýagny onuň ten söwdasyny gurnaýan iki adam mehmanhananyň goloýunyna awtowulagyň içinde garaşyp otyrka ele salypdyr. Operasiýada halat edilen Türkmenistanly migrant denanlar polisiýa bizi Kedi Ismail lakamly adam fabrikada iş berjek diýip İstanbul'a getirdi. Türkmenistan'ın iş wadasy bilen getirilen migrant denanlary we olaryň kämillik ýaşyna ýetmedik gyýy çağalaryny elinden pasportyny alyp berge watyryp soň ten söwdasyna mejbur etdi görnüşine düşünürş berip, beýleki Türkmenistanly denanlaryň nirede saklanýanyny barasynda jikmejik maglumat beripdir. Polisler türkmen denanlaryň beren maglumatlaryna salgylanyp, İstanbul'un Pendik we Kartal ýerlerindäki käbir öýlerde saklanýan Türkmenistanly aýal gyýylary halat etmek üçin gaýtadan operasiýa gurnapdyr. Türkiýanyň haberler neşiri bolsa, gözläp atarşy işleriniň netijesinde Kedi Ismail lakamly adamyň guramaçylykly jenayat toparyna agza neçe we onuň Türkmenistanyň raýaty bolan YHN atly ýarany bilen mehmanhananyň NK atly işgäriniň göz astyna alınıp, resmi işlemler tamamlanandan soň Istanbul'un Anadolu Respublikan sülçülüğüne tapşyrylandygyny bildirýär. İstanbul polisi bolsa metbuata beren beýannamasynda Türkmenistanly migrant denanlary we olaryň çağalaryny iş wadasy bilen allap, soňam ten söwdasyna mejbur edýänligi aýdylýan guramaçylykly jenayat toparynyň Kedi Ismail lakamly Ismail I atly ýolbaşçysynyň ele salynmagy üçin giňerimli gözläp agtarşy işiniň başladylandygyny habar berdi.